Tarawa hem erki adamlara sünnetdir, jemagat bilen. Zenanalara-da ýeke-ýeke. Zenana ýeke-ýeke okysa, jemagat bilen okýanyndan 27 beraber sogaby kändir. Erki adam jemagat bilen okysa, ýeke okýandan 27 beraber sogaby kändir. Zenanalar-da hökmän tarawalaryny okysynlar. Her iki reketden salam berip, ýalňyşjak bolsalar, ýassysyny okysynlar, witir namazyny okysynlar. Tamam boldy-da. Indi on däne süýşgäň çöpi ýa on däne nohut bir zat ýanyna alyp goýsun. Her salam berenden birini geçirsin. Her dört reketden-de bir Subhanallah aýtsyn. Tesbini bir aýlanyp çyksyn. Ýa bir Elhamdülillah aýdyp çyksyn. Ýa Allahu Ekber aýdyp çyksyn. Her dört reketden oturan ýerinde Subhanallah, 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 ýa Elhamdülillah, Elhamdülillah, ýa bir, bir sehfe Kuran, her näme etse bolýar. Her dört reketden oturyp tesbih, Elhamdülillah ýa Kurana meşgul bolamaly. Ýöne hökman sünnetdir. Bir adam Remezan aýyň gündizini Hudaýym parz etdi diýip tutsa, Agşam tarawany Pygambarymyzyň sünneti diýip okysa, eneden dogma günäden päk boldy diýip aýtýar. Sahyh hadys Pygambarymyzyň aýdan.